şu ojokda ýan ýollaşyny ýer ýitiren bossan eje iki ogly, 3 gyzy ululdyp, olary il hataryna goşýar. Onuň uly oglyna Qakyş, gyzlaryna Aýjeren, Gülşürün we Kümüş, kiçi oglyna bolsa Nur Muhammed diýerler. Howa, size ýam gurrun kim marada barýanlygyny aňan bolsaňyz gerek. Nur Muhammed Meredov olwara men pikirimçe Allah'ın bir Türkmeni var içlen sowgady. Nur Muhammed Meredov diýende halkyň söýgüsini gazanan Ussat Aýdymçy, Halip Aýdymçy gözüňe gelýär. Nur Muhammed Meredov diýende sahy estrada topary, ýagny köne döwrüň toýlary ýadyma düşýär. Nur Muhammed Meredov diýilse, Türkmen estrada sunuwatyny aýratyn ýol boýun, öz başyna bir mektep. Bul aýdyp başlaýar bolma, dünýä ondy şey durdumy? Ol ýemekste bolany. Nur Muhammed Meredov diýilende birinji bilen bir sesi gelip gidýär gulaguma. Hem gowaýdymçy, hem häsiýet tarapdanam üýtgeşik adamdyr. Gayrat bilen at minip doğum bilen doğan gayan oglan. İlgünün söýgüsini gazanan oglan howa. Şu bir zat çykar halk üçin örtüş bolýar, şoň aýdymny beýlek aýdymçylyk näçe aýdy berdi, şoň owadyny, şoň süýjüligini berip bilenok. Nur Muhammed Meredowyň ogly bolmak gaty gowda, gaty begenýän, boýtanýan şolar adamyň ogly bolup doglanma. Hudaýa şükür. Ýöne gaty kyn tarabama aýdymlarym aýtmak gaty kyn. Islenik aýdym aýdanna da şol aýdymy hit bolýatda. Mahmur sesi watda. Şoň üçin onu ýasamak gaty kyn bolýar. Ol Müňlerçe bagşyň içinden taýlanyp bilýän sesli bagşytlar hakykatdanam. Nur Muhammed Meредов — это такой, знаете, удивительный певец был. У него очень уникальный голос. Его голос нельзя было перепутать. Münasip Halipaň şägirdi bolmak gowda. 7'den 77'e diýip bir Türkmen aň sözi vardır. Şu aralykda özüni süýdürip halka aldyrylpdyr. Kärni söretmeden her kimiň bir halipasy bolýar. Käbirleriniň halipasy onuň elinden tutup saýlan kärniň ähli inçe sırlaryny öwretýär. Käbirler bolsa özlerine gaýbany halipa tutunýar. Biziň söhbetdeşlerimiziň aglabasy Nur Muhammed Meredowyň halipasy hökmünde Ak Muhammed Saparov. Muhammed Saparov diýdi. Türkmenistan halk artisti Akş Saparov halipasy hataw edýän. Atna Nurzanyň özüm akşy dinläp bagşy bolan şeýle alsam. Türkmenistan halk artisti Ak Muhammed Saparowyň aýdymlaryny aýdýardy. Nurjanyň özüm ilki Türkmenistan halk artisti Muhammed Saparowyň şägirdi, Muhammediň ýolundan aýdym aýtdy. Emma biz aýdymçynyň ömür we sungat ýoluny idarlap, has başga maglumatlaryň hem üstünden bardyk. Käbir toýlara baranda bir aýdym aýtdyrdym, iki aýdym aýtdyrdym, şeýle ugurup duran adam meydan hojamaga diýe. Özüm toý edende neme etdi-de 3 gün etdi-de toý, bir gün restoran etdi. Ondan gapy toýunda atawaýyň hormatyny diýip kuwada aýtdyrdy. Nurinem onuň bir gün gapysyna getirip aýtdyrdy. Şonda Nur nerese o garmazdan ak telpek giydirdi. Şonu öz ağzından eşden döndüm de Nuri. Men birinji halipam diýdi. Şu ýoly ugurup duran Miraly hojamdyr diýdi. Zawal Miraly ağam halipama sen ilk maňa talçyp ýerimden siz bir mahallar ilkiler Miraly ağam öýünde gruppasy bilen repetisiýany örmen äpişkesinden jyklaýardym, eýdärim, beýdärim garan. Tamam kan ornaşýardym, beýlek toýlar akydýardy. Bile ýerinden süýräp şeýdi, sawgalarym. Ortaňyň ýarkasyna aýdýar. Merkçen, Miraly ağamyň apsyny elmedama toý bolupdyr. Şo toýda da ullugyny bolupdyr. İlk şol biz
Näme aýdym taýda repetisiýa diýdik taýda. O waň çağlar üýşýär da. Her kim gelip girecek bolup, görjek bolup, oturjak bolýar da. Aýdym taýdaň o şekilde daşyna eşitilip durdy aparatura bolandan. Ana bir gün şo goňşymyz Bostanlaýda Nuruşka diýýär bar. Nur Muhammed neresini eline tutup getirip Miraljan bir haýyş bar. Şu bolmasa bir aýdyma höwes bar bir ýanyňyza oturup dinläýsin, hadi şondy salan wagt ýarar diýdi. Bostanlaýda gelenseň bar, bolýar Bostanlaýda otursun deme zady ýok, diýip akyllyca otursa bolýar diýip. Aýna o wagt bir aýdymçy bolar nemämizde de ýok şol aslında. İlki başta sinäp senem aýdym aýtjak mı diýsen, hawa aýdym aýtjak zat diýýär. Ay gelsin barlak görelip, tözlerini ýazyp gel, magnitofonla dinledip, şo wagt Arslan Ataýewiň bir aýdymdan emetdik şoňa. Akşyň aýdymdan şoňa ýoly daýly oglanlar maksatlar bilen akşyň aýdym ýolundan bir nemedik göreli. Ýöne şoň aýdymlaryň doly ýa-da höwes edýärdi, ihlasy uýşuldy. Her toya bir aýdym aýtdyr olady ga, ana şonu özüme höwes edip oladym. Kize oglan ýanymyzda akdiýas bolýan, şol biziň bilen grupamyzda her kim nemedi ýa-da geň görýär kiçije oglan gelip aýdym aýdan. Bolam onuň öwresden öwrenjek aý şu diýip, ýöne ýapyşyp bakýar da. Nemede olsa käýefen hem gat görmezdi. Utanardy, gynanardy, ağlaýjak bolýan ýerler bardy, gatyrak diýdi. Nur çağlamdan aýdýanlar aýdymy. Meň bilişime görä 14-15 ýaşdan beri aýdýandy. Höwes edýän aýdymlary liriki, söýgü hakynda, estrada aýdymlary, soňlary, tansavalny aýdymlary. Onuň dinläp görýärsiň bir hili hindi materiýalyrak ses çağaşy nemerek bolýan. Ebriýa azaz oglan o Nurişka diýerler diýip bara. Şo çağa hak, şo tak barýa hak. Bilemek ýa-şu sunmady aýdym zady özünde gow görýänligimizdenmi? Nurişka diýip aşagda ýokarda biri bar, kanýaşynda. Gatoway diýär, şu 90-njy ýyl, 89-njy ýyl. Şo töweregim şey hataplaýanmyn bir 15-16 ýaşyl çağa bolmaly. Şo adam bir aýdym, kaýdym toýu getirip aýtdyrlýar eken. Soňa waka gelse, soňa waka alyp berýär. Men öýe aparadym berýärdim. Olam şol toýa gidýärdi. Toýa gidip ber, rahat etip, owan oglanlarym tuwalym ony aýdyma nemesine höwes edip, owada bir kerde aýtdym, olam mundanam geliberdi, haýyş edip, ondanam gelip, onu ogrup görüp ýörseň, toýlarda aýdylýan Nur Muhammede bir 10 tane aýdymy öwretdik. Nur nerese öwreden aýdylmamaz, ene şu toýu gutlap. Onu tämen gelinçem, ağam seni bir ýogalan hakat bolsa kaka hakynda, eje hakynda garrylar gerek. Tansavalny aýdym aýdyp berdim köplenç ýaşlar gowarýardy onuň. Ben onuň aýdyp berip, birun gelip maňa bir zat çekinýär, bir gelip gitdi, saňa bir zat aýtjak bolýan. Öyle utanjağıran taşawa. Ya menden şo çekinýär, özüm fiýlap. Başga da öýde ýaly oglanlar gelýär, oýan içinde Nur Muhammed nerese saýlanýar da. Hakyjana ataýyň ýolundan aýtdy, oğlum gowy aýtdy ne. Nerese ola soň öýlenin taňlarym gelýärdi. Ay Nur dedi goňşymyzdan oğlum şo gelip soranyny çekinýärdi. Miral am katolmasan burada daýdynýar ha. Bir ýerde aparatda aýtdym bolyn ýa, sen aparatyňdan gowulaýdy ýa, ben apam sama palşon. Şondan ol näme o dinakor diýip peweýdi, şo gowulýan aparatlar bar. Şonu aýdyp gören bolmaly. O mikrofonlarym tapawdy ýa. Şonu gitsem sen arza bolarym aýdýarda. Menem çekinýär. Ol aparatym gowudan hem gowu diýen gowu diýmän. Menem bolýar diýdim da men toýa gidip berle ogrup ýok. Ýok, men aparatym ýaklarsyň diýmän bir gowu däller. Aslında halipaň ýolunu geçmek hükmany. Şahyrçylykda da, başçylykda da, dutar sanatynda, gyjak sanatynda da bir halipadan öwrenip dowam etmek. Ol hükmany. Täzeden halipa gören ol başgaça bolýar. Anyk belli halipadan şundan öwrendim diýip awany okduýany her kimden bir zat alýan diýip aýdýardy. Anny bir zatdan aftanam alýar, öwreli tekayifden her kimin bir şo watyň özünde Ahmet Safarovdan alanlar. Sebebi ol fiýinçidi. Ýete fiýinçidi. Ähli taraplaryn dörüjlügi düşünýänligi, poeziýa, şygyryda düşünýänligi, sada düşünýänligi, henge düşünýänligi şu göz başy bar şonuň.
Onun hersin bir halipadan alınır dip hasap edýär. Halipasy barada aýtsak, daga näme bol? Aqş Saparov. Oň aýdymlaryndan başlatdy. Gaýwanydyr. Ýöne birini halipa tutunmasan gaýwany bolupdam şondan öwrenip şeýip ýa häzirki aýdym aýdýan Ataway çağırgylyň aýdymlaryny aýdýan oglar Ataway gören aklara. Köpsi. Gören aklar olar. Ýazgysyny diňlediler. Şekilini gördüler, video, audio ýazgylary görendirler. Şeýle gören aklar ony. Mysal şoň ýalym bolup gaýwany da bolsa ýa-ni Aqş Saparovdan şu aýdymlaryny şeýip öwrenip şoňa gelmek üçin ýöne ýene de bir şu goňşulary bolmaly köşüde Miraly hojam. Ana şol elinden tutağı din Nurjan teň sesin Aqş Halipan kameň diýe sen şu ýoldan aýtsaň gowy bolar. Sen şoňa has ýykyn edýär diýip denim şol atlar ýazgylaryny berip öwretip onu bir itekläk goýberen al. Nur Meredowyň halipasy barada gurrunlar bizi alys 1992-nji ýyla Ýanglan diýarym telebäsleşiginiň ilkinji gedek geçirilen döwrüni alyp gitdi. Ne bolsa Nowati Nur Muhammed Meredowa bereriň. 1992-nji ýylda Ýanglan diýaryma çykyp Birinji ýeralli ona ol meşgullyk etdi. Nur Muhammed şu Maysa bilen Pir Mehir Tallar şol aýdym kadýar. Kiçilikden bizem men şu wagtlar 92-nji ýylda 11 ýaşymda bolýandy. Şondan başlap eýem süýüp diňlän bir ýylladymyz da. Saat bağışlar vardı, halipalar vardı. Şolun içinden çıkmak ol her kime nesip edýän zat däl. Şol giden ägirtleň içine çıkyp özüňi halka söýdürmek, tanatmak o mümkin zat däl. Nur Muhammed Meredowyň sesindäki süýjülük ol dille aýdyp bolanok. Türkmenistanda birinji geçirilen Ýanglan ýarymda Nur Muhammed Meredow iň beýik ýokarky bayragy ýeti bol birinji ýerally. Aýdymça aýdyp bolýar. Şowat Ýanglan diýarymy alyp barýan, alyp barjy adyň aýdyp ýalan eden wagtda bal, ýani bahany görkezýär. Bugün ýaş aýdymçymyz Nur Muhammed Meredow 137. Şondan kimiň näçe baha ýerjäni hiç memden bilemok. Ýa biz pirimizde gowaý diýär, rast diýip aýtsam men plan berjek diýip aýdylmaýar. Aman Saparov 9, Kömek Murat Akif 10, Şadırdı Eliyasov 9, Maya Turlieva 8, Cemal Saparova 9, Şah Mehmet Beşimov 10, Berdimurat Berdiyev 10, Gülşirin Alıcanova 10, Aşır Cumayev 10, Devlet Şarif 10, Anne Ulgurdova 5, Ateş Saparov 10, Attı Şarif 8, Yegen Nurdi Necipov 9, Mehmet Kurbanov 10 bal. Ondan bir hatta şu öz 5 bal galdyranyna sora ondurmadyk. Mümkinçiligim ýok ýöne. Her kimiň öz garaýşy bar, öz pikiri bar. Men özüm Nury şu hiňlenmeler aýdanyna öz içimden diýädim şuňa 9 baha berseňler bolýar diýip ýöne. O şeýle bir joşup aýtdy şol ýerde. Nädip onu berenim özüm bilemok. Sebebi adamyň iň soňky pursat, iň soňky ýagdaýda pikiri ütkän bilýän ekeni. Petrak berjek diýeniňe köp berip bolýar, köp baha goýjak diýeniňe pes baha alyp bilýär. Şoň üçin ol bir özüne bir Nurynyň synagy meýdançasy boldy. Diňe bir Nurynyň däl kän aýdymçylar üçin synagy meýdançasy boldy. Birinji gedek Ýanglan ýarymda ýa-ni teleýaýlym arkaly gördüm, sonra Hidra Tallar diýen aýdym bilen özlerden Maysa diýen aýdymy bilen çykyş etdi. Sonra men şol Nur Muhammed Meredowyň sesine aşyk boldum.
Aydymçy hökmünde halkyň söýgüsini gazanmak ansat däl. Ýöne il içinde ýyllyz aydymçy hökmünde tanalanyňdan soňra öz derejäňi saklamak ondanam kyn iş. Munuň üçin iliň biri bolup başarmak, köpçülik bilen iş talşyp bilmek gerek. Bu bolsa diňe zekine we sese bagly zat däl. Men Nur Muhammed Meredow 91-nji ýyl, 92-nji ýyllar lagera gitdik da. Şonna bir gün kino bolýady, bir gün aydym saz bolýady. Şonna şoň aydymlaryny oýberýärdiler. Birinji diňlärme maýs aydymy. Şondan soň Nurjany gowurdyk, ýüregim merdim. Has şon ýakyn wurdum ýüregime. Ay avtobusdan düştük bolyn, bir ulu kolonkalarda or aydymy diýe. Kazakistan, Kazan Kırçöli, oğlum Aktawam kaptanına bir oğuçuluktu. Ini durşuna yankı ağoylar, qaraylar koyulan, olar yurta diýedi. Şu koyulanna indi 27 martym näme Nowruz bayramçylygy da her kim bir geyinipdir, her kim neme edipdir, aydym sal ulu kolonkalarym goýupdyrlar. Ine yankıdan gulap kimin sesi gelýän Nur Muhammed Meredowyň ýazgysy gidip otýar. Men şeýle durdum, ilki bilen düşünmedim, men pikir etdim, kaptanymyz bir magnitofon goýberýärmi-ka, ýa bir oglanlar bir owatlar player wady, playerda, ay umumy alqaty bolmaly diýeni. Onuň ýanky şeýdip şowagdym, ýanky gidip otýar, teretdim, ulu kolonkalardan ene türkmeniň bagşysy Nur Muhammed Meredowyň ýazgylary gidip otýar. 1997-nji ýylyň 20-nji marty, Kazakstanyň Kazagyň diýdim, Kırçölüne, şuň ýerde ulu bir nemelerde diýdim, Kazak halky şunu diňläp tans edip durlar öýdüp. Şuň ýaly diýen bolsa, onu bu oglan serhetden geçipdir diýdim. Şonu men bir zat diýdim de ýanymda da orta oglanlar da köpsi aparatura diýdiň, ışıklandyrýan nemetdenim şo döwürler. Onuň men diýdim, "Eta türkmenski Michael Jackson" diýdim. Şonu men şonu diýdim de. Soňra men käni atlapdyrlar şeýle diýki. Türkmenski Michael Jackson bu oglan 23-24 ýaşyna serhetden geçen bolsa diýdim. O wagt 73-nji ýylda doglanna 97-nji ýylda näme bolýar? Ben tak 23-24 ýaşyna oglan gulap gitdi de. Aklym heyran galy şonda. O başga bagşlaram diňleýärdim, ýöne Nurjan diňläp başladym bolem. Men wapşe fungoda bolan söýgüm has artdy. Men kiçikam okuwy diýäkam, ejem günne pul berýärdi, okuw puly. Gadiýersiň okuwda diýip, onam iýmän Nur Muhammed Meredowyň albomy çykýardy. Şon ýygnap puly şon albomy alýardym. Nur Muhammed Meredow men üçin ol gaty ustad bolan, ustad bagasy. Ay on owazy ütköşükde men şon gaty owazyny gowurýanlar. Nur Muhammed Meredow toyda varalarda, ýagny konsertler bolýatda, şu sirkde, onuň Watankina konsert merkezine şu wagtky her konsert merkezlerde şonu konsert bolýatda adamlar Nur aýdýar diýip bir oçuna durup girýärler da, o wagtlar afiş atylýardy, drolgalarda bildirişler gelmenýärdi, onuň adamlar görüp şonu Nurjanyň konsertlerine barýardylar. Bayramçılık konsertleri Sahiye Aydınlar'da istikraran Şamlı'yı ansambılın çekermesi yangın yarı kelebe kızının lavunya verilse Nur Muhammed Meredow her kavramını kullanmaya Nur Muhammed Meredow aymaya Nur Muhammed Meredow aymaya Nur Muhammed Meredow aymaya Syrkynam 1600-1800 adam ay köprek girse 2000 adam töwregi bir seansta adam girip bolýardy syrka. Inni şu syrkda egerde 2 gün konsert berip günlük konsertden edende de şon $1 bilseň, onda sen gatyly nemen bolýardy halkyň içinde. Halk sen küýse. Şon $1 bilýärdi şuly. Ýaşa oğlum. Ödüm bitkom adamım kän biledim yok. Her kim şu konsertlerde girecek. Hemme bar şunu dinleyecek. Şu gelip yankı badır vizelerde da badır gül berişleri, nemetişleri, edişleri ödüm bir skromcu bir yılgırayıp çık.
daşarut bir gayet bir işgärim. Şol tananam Nur Muhammed Meredow. Ya näme aradaydy ya? Şonam düşün. Ýöne şoň sisini gowuryp maňa bir gün şey diýdi. Şoň öý nirde şu näme şu lowlan nirde ýaşaýar dedi. Benim näme diýende? Şeýle bu sisi näme ýaman gowaýdy. Şonda da şo wagt ýatlamaydy, maýdy oturdy. Soňky ýatlama. Benim näme sen düşüneň oga diýen o bu ses gow diýär, ses başga da diýär. Sen şu öz ýurdunda tanalsyň ýaly, menem öz ýurdumda şonal tanalýan wagty diýär, atlanyp durmaýyn. Şonno şol daşaryp bagşy diýipdir da. Ha şo anor aýdym aýdan oglanmy sen diýipdir o şo başyny ýüzüňe bir hyl bolupdyr da. Yani bu toya giysirak barıptır. Barmar wagtyndan. Onun näme halkam gelenok deyip bir boz demediýändir da onu aýbyr. Onda da ýejes çykdy diýär. Nurjan min prinsebe arqyn aýdy ber o wagt näme? Şu Türkiýe üstünde goýulyp, ederip lampalar bilen şol. Şonu heýdilýärdi anna. Şonno an geç münüwer oglum hiç mişat diýmez. Gerek dadyň mamy, ýeriň gelýände atpam diýse, aý daýlajan şu wagt gowja azyja börek bolsa bir gatyklap ýaýdan diýip durýar oglum bilen öýe bir kısan gelin alyp gidip diýip büküp täzeden şonu pişirip berdi diýär onu. Aýdym saat gidip oturup bir eline börek kıl, bir eline gatyk kıllyga gel. Oglum gatygyny näle diýär. Oturdu iyi ondan soň ýyzyny aýdarsyň diýär, şey diýär. Şonu ýydyr diýär da şoda bir söýýänligi halkyň şonu sylaýanlygy. Diňe türkmen halky däl. Özbekler hem aýdýar şoň aýdym. Kazaklar hem aýdýar şoň aýdym. Täjikler şoň sadyna täjik dilini aýdyp. Äzerbeýjanlylar hem aýdýar. Diňläp göräň. Şoň sady şoňky. Oňa nemetden. Özbekler edil şoň nemetden. Kurdy gitdi aýlany älemi. Türklerden hem şoň sadyny aýdýan. Gowy diňläp görseň içinde şundan alnana. Bilip bolýa, onuň sözlerini, kanyşda sözlerini ölçüp başga söz goýýarlar. Ýöne özbek doganlamy şoğlunyň emes arasy şonu ýanky güläligimi demäni türkmençe aýdýarlar. Özbekçede bir süýjem bolýar da. Aýdymlarynyň halk içinde has awra iyi olmagy, köp halkyň dinlemegi näme-de diýilýär. Şol esasy bagşy ustatlygy birinji ýagdaý, ikinji ýagdaýym şu aýdymy ýerine ýetirmek, üçünji ýagdaýym şoň mahmal sesi ustatlygy, islenlik aýdymy öz isleýişi ýaly ýerine ýetirenne. Nur Muhammed Meredow bir aýdymy ýerine ýetirse, şoň alan tilsimleri, ýanky sesleri barýan ses perdeleri soňkydan aýratyn bir şoňa tilsim etseň halkyň gulagyna ýaranak sebäbi Nur Muhammed Meredow şoňa ýyl goýýar şol aýdym. Men şunu ýaly aýtdym, şundan çykmaň diýen ýaly ýyl goýýar. Şoň üçin Nur Muhammed Meredowyň şägirdi köp. Sebäbi aýdymlary islenlik adam çağa bolsun, ula adam bolsun ýatda galdy. Halkyň diňläp kabul etjek aýdymlaryny aýdýar. Bilmedin, hep sevgimi bilmedin.
Muhammed Meredif görmek için toya del, näme zerur işlem ortada tassap. Şol bir yerde aýtsa gidebilýärdim. Yürägimi diýdik de şonu ýaly wakalarym boldy da plan ýerde aýdýardylar. Gidişine pulmaz we oglanlar bilen gaýdyşyna ýok. Ondan gidişin taqsamyny ýa-da gaýsyn ýörä gaýdan ýerlemeden bolýar. Qışda aýdýatda, talyaşka toýlar da daşardy bolýardy. Soğuk ayağımızdan ne var? Soğuk geçerdi. Mazıktır zoraplama. Yani nur gözümüzden yitýänçe soğuğan bilmerdik ıssyna. Durup dinleýärdik da. Hiç men başga bagşyny gözüňme de tutamak da şomu kadiýan esatam şu gapysynyň agly. Elmede ama şu 3 bilen bäş aralyk 20, 30, 40, 50 maşyna sen şeýle. Setir durup oğuşura durup. Şeýle kim nuryny toýa tutjak. Şol bolmasa toý bolanok, tuwlemy bar. Halka şeýle gereklerini de. Şu köçelerine giýräýinde eýem setir 20, 30lap, 40lap maşinlar bolýatdy. Hemme vilayetlerden gelýän maşinlar ony şaýatdyrlar. Her kim şo döwürde sebäbi nur aýtmasa öýlenjek gel, nur aýtmasa çykjak gel. Şoňalyk ýaşlar gaty känni de o derejeye ýetmek diýilýän zat her hemme kişiň ýetip bilýän derejekde. Segalam gaşlaýar, bedenip çygyanyma. Käwat ýürüýte şeýle bir köni toýlary ýygnap ýören oglanlar bardy. Şolardan arasynda jaňlaşyp şu käbir toýlary ýazdyryp getirip öýde daňdany çenni görüp bir hem guwanýan. Maksat edinime özüme şu Nur Muhammed Meredif'in irki toýda aýdan arhivlerini ýygnamak. Şeýdibem o aýlanyň hemme albomlaryny ýygnadım. Öýümde men uly çekmem ama onu menden başga hiç kim açy bilenok. Diňe men şo taýda bukup şeýdip ýygnap saklaýadym. Bu toýda plan aýdym näle aýdy, innik toýda şol aýdym. Niýersini ütküdip süýjülük goşýa. Şol atlary dinläp ýöközüm. Görýän-de bu toýda bulaýdym da. Bu taýny oda ne diýe? Innik toýda bärsini oda ne diýe? Şol atlaryna gyzýadym. Bir salgy bersene plan ýerde nur aýdypdy, bark gör. Belki o döwürler kaseta da bawordy, barıp haýyş edýärdim. Köpse berýärdi, köpse beresi gelenok. Hakyky sunuga diýişgärine adam kärçilik, zekin bilen desseň zerur diýerler. Muňa Nur Meredif'in ömrü hem mysal bolup biler. Aýdymçyny tanaýanlar onuň diňe gazanç däl, adamlaryň göwünni awlamak, olaryň alkyşyny almak üçin hem ençeme toýsowanyna şaýat bolanlyklaryny aýdýarlar. Bir daýda gelipdir diýe, oglum öýlenjek gelýär. Sen aýtmasaň, Nurjan oglum gaýrat et. Toyma soğuk beray dipdir de. Ay bu da bolýar daýda janynda öz bir taýlançylygyň bardyr, şu ay şoňa boşaken. Şoňa bir edip beray sen zat diýdi bolýan. Ay bolýar görürüň ýok diýdi. Onu oglum bellersiň men arkym bolaýyn. Bor daýda jan arkym bolaýyn diýip o wagt näme? O daýdaňam ýanyna horzunçykly pul taklaýarlar da daýdalar köp onu. Şo horzunny çykaryp men oglum diýip bir adaçyk pul şunu oglum alyp gal uzundan. Onun toyun golaýlanyny ýa toýa garanda ýygynem ýetirir, berer diýdi. Haýda jan, pulun gerek gel. Şu pul öýüň eline alyp, elinden pul alyp öýüň eline gystyryp, öýüň goň köýnekdikin toýu. Ne diýip bolsa toyun aladasyn etme. Bir manat pulun gerek gel, şu nur toýuňda aýtdy diýip begenden oturup, aýdarnam sowun berer diýip onun wagt geç şu toýuna elgeçdi diýdi. Aýdan na gaty ütgeşik aýtdy, beýle toýlar meňlemeýän. Özüm o daýda da hakykatdan şolar ýaly geyinipdir. Şeýdi toýun sowuk gaýtdy diýdi. Hakykatdan şol sen gerek diýsen şonu edip bilýän oglunda, şoň özi şu etmeğin öýde ägirtlik diýip harap edýänler. Halk gelse köpsiniň ikisiniň bir ýeriniň sözi Nurjanlar.
kakam biz günne görýän adamam däl, bir aýlabam toýa gidýär, bir aýdan soň görýän wagtymdan bolýar-da. Ya ýatyr kan gelýär, ya turman kan gidýär. Şolar ýaly köplençe. Ony ýöne çağlarym biz gowurş başgaça hiç ýyly gygyrban boranok, el galdyrban boranok. Oglum jüýjäm, körpämiz ada gyjaşan, jüýjäm diýip bastaýan. O wagtlar näme Nurjanyň öýüniň gapysynyň agdynda adamlar üýşüp durýatda, anyň her biriniň çykyp gürleşenine göwnüni agulaýatda, ne plança manada ýagdaýym maýzy boragam, bornym toýlary soňup beren. Mesele ýok, grupamyz bilen barars, ne gow bolar, alad etme toýy. Tawal tarih alkatyny diýen zat gymmatyna düşünýän oglanlar. Oglanlar bolýatda, ýagny gelenlerini Nurdan soraýarlar plançatyna boşmy diýenne, "Wakynym, şuna boş däl eken, toý bolmasa başgarak tähede geçirsek nähilek" diýip soraýarlar. "Agam, sen aýtmasaň toýumda öýlenjek gelýän gatkanny da." Esasen ýaşlar gowy Ýene yamanlyk etjek bolup, ýa ýene etjek bolan oglanlar da gowy häsiýetler bar diýenden, onu çağıýarlyk, ýa-na oglanlar näme diýse bir ananjaň bilen çağıň häsiýeti bar, şonu ýalyk häsiýetleri bar da. Bir öz degişmejigi bardy, öz synogyna öwrer. Прекрасный тембр, прекрасное исполнение. Народ просто его очень вот сильно любил. Не мне вам рассказывать, вы сами это все знаете. Toýa baranny öýlenýän oglanyň kakasynyň ýanyna, ijediniň ýanyna barýardy. Birinji toýlar gutly bolsun diýip, ýankylar bilen bir gowy kadrly salamlaşyp, toý edýäniň bir göwnüni agulaýatda. Toýam soňunda da şu jan edip kellediň gowy soňmakda. Arasynda bir bolta bolanlar giýjä galýan ýerler hem bir toýlarda. Son kapısından toy dikkeler, şu boş däl bolsa da var, ne plan ona boş şoňa füýşraýdy, son ýar şu goý beresi gelen wagtda son nerede gelen wagtda. Özüm garybyň wagtda. Şu haýşe döwlüň bolle plança narxy oglagyny. Şunu hemma agam senem ýüregimden gowurýan. Sen aýtmasaň öýlenjek gel, bolanokda düşünýär-de derdiň alay. Awraýy ýetik, ondan başga awraýy gerekkä ýöne halkyň sonuna da men awraýym ba, meni islenlik mötsör aýdamda şu halk berbiljegine de gödýäsde şu halkyň ýagdaýyna görä hyzmat etdi-de. Aramyzda Nurjanyň ýoklugyny 14 ýylla. Şu wagtda sen nesip bola gelecekde oň aýdymlar hökman diňlenler sebäbi. Sunwatdanam öňürtülki adamyň adam kärçiligi gelýär-de. Şoň üçin gapysyny kakıp toý dikkelenden hiç saçan boş gaýdany ýa şoň diýen etmedik ýokmu diýen. Ya Allah'ım deyip bara şey deyip başlayadı köp işi. Şolum bir Allah Teala'nın ken ýatlaryny üçin Allah Teala da şonu şoňal derejelere ýetirdi deyip hatap edýänler. Hemem oglanyň ýagny topornyň agdybirligi. Nuri'nin ýene bir artykmaçlygy bar, ol zähmet söýerdi. Gije ýatman aýdym işläbilýän oglany da. Şoň ýalyk özüm ol diňe bir gije der, bir näçe gijeler işläbilýän oglany. Özüm pesper, adamkärçilikli, insanperwer, köpçüligi adamlara doganjygym, jigim, dilim süýjüdi de. Söýdüri näde aýtsaň bilip bolany, ol bir klinik adama şoň ýalyk bir agamjan, jansyz gurlany okdy. Süýjüdi oglany. Stoplar teröristleri halkın bulunduğuna varlarsa rahmetli. Teröristleri çıkarmış da işlerinde. Gowy sesli aýdymçylarken, emma sesine jadyly ýakynmar aýdymçy azazdyr. Çünki ol aýdymçy isle ýokarçy kugulen aýtsyn, isle de öz maýdalyna pesay hinglensin parhy ýok. Onuň sesine ruhyny hedili berýän bir üýtgüşüklik bar. Şonuň üçin hem Nur Meredowyň ähli aýdymlary il içinde söýülip dinlenýär. Men şoň şu harp baswa, harp basura aýdýardy aýdym-aýdym. Şonsyna köp ümserýärdi. O ses taýdanam gerek. Ýöne şu harp diýiş uwdan näde? Uwdan masy.
İsteni halipalan aydymyň aýdanda da Nurjan bir söz diýdi. Rahmanjan biriniň aydymyny aýdanda ýara özü ýaly diýdi. Ya özüne goýdy diýdi. Şey diýdi maňa. İsteniň aýdymy aýdanda da şol aýdymy hit bolýatdy. Nur Muhammed Meredow. Sebäbi Nur Muhammed Meredow Hudaý tarapyn berilen talant var. Sesi owadan bir yerine yetirişi şeyler aydıma can verip yürekten aydı. Вот я считаю, что уникальность, вот этот голос, это его как бы такая вот фишка, которую народ просто вот обожал. Käbir alyan tehnikalaryny, ýa türkmençe tilsimleri, bokurdak gaýnawlary, şonu meňzetjek bolup kän jepa çekýärler. Sebäp diýsek jepa çekmedýärler. Oň aýratyn öz bolşdy, aýratyn sesi bar. Şoň üçin hemme şäherlerine o ses berilmeýär. Onu ýa ýasap almaly bolýar, ýoksa da şoňa meňzetjek bolmaly. Özüň şu bokurdan gysyp meňzetýänmi, ýa açyp meňzetýänmi şoňa meňzetjek bolýarlar. Şoň üçin Nur Muhammed Meredowyň meň bellek geçsek zadym, ol aýratyn öz bolşdy, orta mylaýym tenor sesi bar, tenor. Sesler üçe bölünýär, soprano, bas, tenor. Ortak sesin aýratyn şoň mahmar sesi bar. Rajyn bir man çekemiz o. Emma Nur edip turup bilýärdi. Onuň şeyler içine uwasaly, geň däş ol. Biz ırdyk geçýär, emma edip bilýärdi. Emma şol gödök däli, oň howasyny, oň heňini, oň uwazyny öz borçluk berýärdi. Şoňa da onuq bir topar öz borçlugym Nuri Meredowyň ýol ýöresini emele getirýär. Hemme sözü düşünükli. Yekesi şu sözünü şu ýerde düşünmedim diýenler. Hemmesini çeýnäp sana berýär. Onuň aýdymyň tekstam gerekde sazy bolanda da bir tekst gerek hökman suraty. Tekstlerim kopya gelişini dinläp görüň. Göräme käbir aýdymçylar aňsatýar, hasaplanýarlar. Sebäbi gaýnaw kän ulanmady. Ýöne men şoň aýdymyny aýtjak golas goýan studiýa sesim ýazamda şoň bir aňsatçyk edip gidenje tehnikasy men edip bilemokda 4-5 kere gaýtalap öýde öwrenip bardim. Soň edýän şoňlar bir göze görmeýän tehnikalar bar. Nur Muhammed Meredow gaýnaw aýdymlar aýtma diýer aýdym bolsa onuň meselesi edip biljek men. Ýani sebäbi men düşünýän. O prosta şoýu gaýnaw ýoly belki halan näler diňe ýa şu öz ýoluny gowy şoň bilen gidenler. Biz arasynda tres gaýdmaram aýdýak gaýnadyp bardy. Ýöne ol halan näler da mysal üçin ol aýtmady. Aralymyň çelin dile gezin günüm ardymy diýen ýene şonuň aýranyňa ýerek bolmy dilim kırmızım ýolda galýmaýsa. Aydymçylar sesini aýýarda mysal üçin Thomasyň zat şarflyk edip beren adamlaram görýärsen, aydymçylaryň içinde sesime gowy edip seredeýin, ýa hiç bir nime çaý dälenim maňa gaýnan suw bolsun diýip ýürüýte şo sortlap zat edip içýärler-de öz seslerine gowy edip. Ýöne men hakyky diýer şaýat başga da kän şaýatlar bardyr. Öň şo toý sahnasyna edil minäýmäken aşakda soğuk çal, düýe çaly, gazyn napitikler, içkiler satylýatda. Olin şondan mara gelip buz ýalyk çal içip arkaýyn toý sahnasyna menip arkaýyn aýdyp bilýärdi. Käbir aýdymçyň sesi rezin ýaly bolýar. Bir hil nire şu tak yetmez diýen ýerinden yetýär-de, şu taýlar ýagam yetýär. Şu Maýajan da albomumyzda çykaramyzda şu Maýajan şu Maýajan şu taýdagy gaty ýokarda şu taý bar. Olin şu taýny bolmasa şu aşakdan aýdaýar zat diýip şey diýip ýazdykda olin şu taýnym ýokardan aýdyp görkezdi däre. Belli bir ses araçagy bolýar-da, ene şu notadan şu nota çen ýetýär şu bagşyň sesi diýilýär, diapazon diýilýär-de. Nurjanyň şu çäksiz bir ses
Ara çägi bartdy. Ol hatta aydym aydanda şu ýol menkidir diýip aýdan näler. Ol wagtyň geçmegi bilen, ýyllaň synagyndan geçmegi bilen beýleki aydymçylaryň şoň agyny öýkünip özlerem şoň agrak aydym döretmegi bilen oň ýol emele gelýär. Şoň üçin Nuriýanyň ýoly ol näme mysal üçin Anwar ses gaýnatmak bar. Bohurdakda ses gaýnatmak. Öwedeli tekayf on ses gaýnatmakdan bir iňçerek aýtmak. Anwardatdan soň aňyrda Nurda aydaly şaglyk aşak ýokurdan gaýdýady bir ýerde bir paşylaýar. Ol şeýler edip bilýärdi şu sesi. On hatda käbir ýagdaýda agyny ökünip bolar, ýöne edip şo bolmak gaty kyn. Şoň üçin onuň aýdymlaryna da aýdys heňine de öz borçlulygyna da beýleki aýdymçylara meňzemeýän aýratynlyk bardy. Belki şolam şonuň nur bolmagyna mümkinçiliklerdendir. Bir aydymyň dinleýjä ýetirilmegi üçin aňyrtynda nähili zähmetiň ýatanlygyndan habaryňyz barmy? Aydymyň sözleri ýazylmaly, sady düzülmeli, ses goýulmaly. Bu diňe umumy alanmazda şeýle. Aslynda olaryň ählisi ýerginsiz ihlas we wagt talap edýär. Eýse bu ýagdaý Nur Muhammed Meredow bilen nähili bollyka? Qara sen bäri qara. Dur ya. Göl bilen dolu oran şey. Biz bäsden toýsok studiýalar bors goýmagy ýatdanşyp dursa, olar günne gije uni toýda bolsa-da şuňala bir komitet gruppasy bilen girýärler. Ýok, man bir albom ýazylaýman diýdi. Näde şuna bir aýdym çykarsak bolsak, näme bolsa şu aýdym bilen tanışýarsa. O bir gün öňünden bir dinläs, görýäs hali. Studiýaram bir kısa oturup şol aýdym bilen tanışýar. Bu näde ýa-ni? Bugün taýyn aýdym. Studiýa bar ya. Ýa-ni kim aýdym bol tiňnet berýär. Bolu gün şo taýdy goýýar. Ýa-folkum alyp göwnüm gitdi gaýda. Seýenip çöpýärin diýda. Durýar. Şeýit goýýar. Sen şol fikirlär goýanmy? Edence duygulara ol aydymmy ýa tutup içine ýerdenäýdi. Wagt ýok da, hiç wagt ýok. Bir gün gelgunçan ýazdyk diýär. Konserte gitmeli. Sesini ordan goýdyk bolan. Ne? Diňe garmoniýa gidýärdi ýa-da. Onuň arasynda saz ýok diýär. Hiç kim ýok onda. Etmeli. Şo taýda ýa-ni goýupdyrlar-da. Ten biliyorum. Sosyal por sova. Nur Muhammed Meredow diýilende islerini karlawasyň Nur Muhammed Meredow tondan çykdysy bolmaz. Beýleki prodüserlerden esýän gurrunlaryna görä biz Nur Muhammed Meredow hiç saçan tondan çykdy diýen zady esdik göremdi. Bu topor sağlanma diýär Rahman. Bu men maşgalam diýdi. Sebebi bular mudama men bilen men awraýym diýdi. Men şular maşgalamlar görýän. Arslan Gurbanow, Urazeli Baýçyýew, Maksat Eýubow, Dörtguly Babaxanow, Ahmet Eýubow we umuman sadanlarlar topary agdy berdi. Oraş Rahimow bardy. Yani o Nurjanyň köp aýdymlaryny işlänler de. Bir kere dinlese de gelip studiýada hep o hawaýsy aýdym bolar ýatdary o. Ýyllygyna toy gije günni olowadan sifem karakterini bolan mara nädip ýazgy ýazjak diýende. Studiýa bardyk bir gün ulagnyň awuşyny geydi. Bir käde gaýnan sowutlady. Şu mikrofonyň öňüne geçip bir aýdym aýdýa, bu aýdysyny 10 günläp dinjalan ýaly.
Nuriň aýdymlaryny şo döwürlerde Nikolay Yakimov ýazýatda, şu Nuriň sesini kän sağlamak gerek gelip aýdýatda şo döwürlerde. Käbir was öz sesini kompýuter arkaly bezedýärler, bu Nuriňa o gerek geldi. Bir albom içinde 17 neme 14, 15, 10 saýdym diýär-de. Şoň içiniň 2 san, 3 sanagy täzelep galan mümkinden oşda sarana şu Nuriň aýdymy ýöreýärdi. Onuň nira bar aýdan Balkana bar, Neftdaga bar, ya Livawa bar, Daşowda bar, Mara bar, nira barsam hökman haýsy mazaryna girseň diňe Nuriň aýdym diýärdi. Onuň öz döwürdeşlerim, ýaşlarym eger albom çykarjak bolsa, şoňa seredip çykarýardylar. Hey, Nur goloydy ýazy eden okdamy? Yok, men bu praznikda çıkaramak, innik praznikda çıkarayan ýa-da bagşlar goýberýärdi. Ona Nur Muhammed Meredov, yo men çıkarayan, menem şul praznikda çıkarayan ýa-da saklaýardylar bagşlar. Nuriň zapytlar gowy gidýärdi, şäm, gowy ýerde bilýär, hiç zapysyny da ýatdan çykarmaýardylar. Gurbanow, Kurbik diýärse, biz Ustad Gurbanjan. Şu diýerdi, men şeýle şu oglanyň sesini aýdym gowy diýdi. Burun. Men şuna diýdim, bir ýazgysyna diýdim, men özüm işläp ýazgysynda çaljak diýdim. Gurbanjan oňarýan diýdim. Näzliýar diýip braýdym bar. Şonu Gurbanjan çalypdyr. Yanka içine girip bir çalıptır. Onun yanka Oraz Babayev gitarada. Sabah artık Fülenemeden yazgısı var, albom var. Bunun emme son gowerýärdi. Ya kaptırını ömürlük nice yıl muzikandy bolan yanka Arslanjan var, Arslan Gadak diýerler. Onun alyansı buklary, onun barmaklary bir hemmesi bir Ahmet Eýubov ýanydyr ya döwletlanly tejenli gitarist. Onun Orazyly Baýçyýew, bu diýene nirde bir şuň sesiniň şuň aýdymynyň aşygy da oglanlar. В 92 году впервые я услышал, сейчас скажу, по-моему, была песня «Гульбахар». Мне было 13 лет, и также с каждого, как говорится, утюга была эта песня. Вот эти хиты, говорю, «О, Гульбахар» тоже в то время, «Гуляли», «Маяджан». Я все вот это в молодости, в детстве слышал. Nur Muhammed Meredov meşgul aýdym ýok. Umuman aýdymda şu haýsy gyýylan adyny aglandy da şo barada aýdym bar. Meşgullygy eý bolan aýdymlar Gunça, Gülälek, Anory, umuman aýdymlar hemmesi meşgul. Okän dinlän aýdym Gunça. Şol gaty ýüregi ýerdi-de şol aýdym. Oň ýanky owazy bir aýdysy da nozanly onu edip bolan o. Lezzetli bolsun, aýdym uzak ýaşadym, ömrü uzak boldum diýilýär. Nuriň aýdymyň hiç ýerbedem ýok, kalkyşynda adagmadygym ýok mu hadiýan. Näme aýdym gowy halipajan diýdim. Gönüşme parçaminip haýsy aýdymdan başlarym diýdim de bu. Adam ata ene dören. Şol aýdym gowy diýdi. Men bir aýdym saýla bilemokda, ýemme aýdym oň. Şula erbetip taradylan, geçirilen ýokdy da bizde. Näme onuň magnitofonna, o da saraýany döwük bolsa, dinledim onu täzeden şol aýdym. Dinläsiň ele o saraýanam döwü. Ne galam ya ruçka zokup şeýdip elinde pırlap bu wagt kıyalakda elde.
Hem aydımla o var yani. Hem aydımla. Şul aydımla halamak diýibilemok. Merjenim diýip aýdymma de. Men şol aýdymyň awtorlaryny bilmesem hem özüm hem däl awtorlaryny bilemek. Gönül şol aýdym men ýüregime has ýakyn. Erekde hemme toýa baranda ýetadi, köplenç ýetenlerini köp aýdýar. Bir toýda da gelip Atabay Halipa geldi. Nurjan edi men teň diýdi, şu Anwar diýen aýdym gowy berýän etleri. Şonu aýsam bolarmy kamaňa diýdi. Atabay çağırýar. Onuň ay diýdi, atam Halipa diýdi, sen näle urrun edýän men teň diýdi. Näçe tan aýdym aýdýan diýdi, gaýtap diýdi. Maňa da gowy diýdi, erete men bir aýdym aýsaňam diýdi. Şoňa hakyky bir diýir şaýat da şu Anwaran gowy berip aýdýady Atabay Halipamy. Özüm aýdyp berem soň toýa çykýan zady diýemän. Onam aýtdylar, onam aýtdylar, onam aýtdylar. Onuň şolaň hemmesini aýdyp berem soň belli bir hal ýany bilemek hemmesini gowy berem. Senin yeten derejäň ýygyňda galdyralan bilen ölçenýär. Aýdymçy bolsaň, goýup giden aýdymlaryňa, ýetişdiren şägirdleriňe görä saňa baky gekilýär. Emma inkar edip bolmajak bir hakykat bar. Halipatynyň edil öýdi bolup onu gaýtarýan şägird hem ustadyna uly awray getirmeýär. Nur bolup bolmaýar. Ýaş olanlardan bar da gowy aýdýanlar şoň aýdym. Merdan var, Rahman var, Eldar aýdýan aýdymlaryny. Eldar var aýdymda bar. Eldaryň owadan sesi bar. Owadan aýdýan Nuryň aýdymlarynyň bir hil öz süýjüjünem. Boşa ýene diýär öz başyna Eldar bolaýardy. Ýöne ahir düýüp ödeni Nurdan alqaýdanna. Men wara çağa kamyam 3-nji klasda Nur Muhammed Meredov efirde gördüm de. Ýalňyşmasam şo 95-97 mi şo ýyllar onuň aýdym aýdyşyny görüp şonu efirde gören aýdym. Inwalin ağlamagyn, ýüregimi daglamagyn. Men o wagt aýdym aýtmak, genetmek ýadyma da düşen okdy da. Şoň aýdymyny dinläp meni özüň aýdymy höwes berdi. Şol oglany meňdejek. Ana şondan soň men aýdym sağa başladym. Nur Muhammed Meredowyň şägirdleriniň içinden has ýakyn görýänim Türkmenistanyň atgadan artisti Rahman Hudaýberdiýew, Sar Babaýew, Ýezid Nurtaganow tehnikalary özüň aýdymyň ton saklasy soňa meň berýär. Rahman diýdi. Jim diýdi, sen aýdym aýdýan diýdi. Awa aýdym aýdýan. Halipa diýdi. Tuğulemedi. Men sen napdym tuğulemedi. Awa ýergenemde diýdi, şunu ýala aýdym dinläp durýan o Halipa sandy ýani. Maradesi. Menem şey diýdim, gön alzırayanım. Şutada oturup diýdim, sen dinläp bilermi diýdim. Mene ýere düşürýärler diýdim. Oturuver diýdi, düşürmediler diýdi. Nuryny gowy dinläpdirdiler. Öz aýdymlaryny yer jagasyna goýup, men şu Eldary diýen mene. Maňa aýdym öwreden hiç kim ýok. Men dinläp Nur Muhammed Meredowyň aýdymlaryny dinläp, kasetada dinläp öwrendim. Bassa da kän. Oglanlar sana, olaram aýdyp bilerin men ýöne edil ustada şolay. Daşy diýen, malades söýdüm ýok.
Mysal üçin baglan çykdy, şu at aramyzda ýokdugyna gynanýan men. Häzir şu aramyzda bolan bolsa näçe täze aýdymlary diňlerdim. Näçe tehnikalar ýene öwrenirdim, görüşip durardym. Elbäde boşrak wagty beýmada etmän. Aýdýan oglunlar köpüne ilki bilen öz oglujy diýdarjan aýdýa. Hedretjanym Rahatynyň ýani Rahman we Eldar we Merdan Kahyliýew we sanadan köp de töwerimi. Şoňa golaýlap bilseňem bara ondan birini edip bilseňem bolup bolmaýar Nurmuhammed Meredow. On bara men bolamda da bolanmam bilmeýän menen. Nurmuhammed Meredow boljak bolsaň ekstay bolup doglaýmasaň. Nurmuhammed Meredow'y tanan, onuň bilen işleşen adamlaryň ählisini bir tapaga düzýän umumlyk bar. Olaryň hemmesi hemişe Nurmuhammed barada säginmän, sagatlap joşup gurrun berip bilýärler. Asyl bu ýagdaýyň sebäbi näme? Bir yerik gelýärdi şu baryan owasyny tapanakda. Plan yer talgy beren, o maşynyň üstüne çykyp bir telefony gürleşýän ýeri bardyr. Neresi? Nerede diýen, o diýär. Ay planan dro berdelan tutanakda telefon. Başka kinolarda yerde orada bağlıkta çıkan hayti bir şey etip ber. Bulan maşynyň üstüne çykyp da diýdik gürläwdi. Bir gün şu bir şäherimiziň bir owadan ýerlerine bir gedelenje gedelip çykdykda döwlet diýdim Nurjan şuň doglaňyň nedinde 29 martda doglaňyň Nurym. Onuň Nurjanyň doglaňyny onuň Nurjan bir gutlak geçerlidim de. Ay oňam bir höwes edip ýören adamsta ne il bolýaka Nuryň doglaňyny nedim diýär gön içimden. Onuň ay gittik öýlerine bardykdan onuň kapyny açdy onuň geljegim zat diýip ay onuň öýüne girdik zat etdik onuň Nur doglaňyny gutly bolsun ay gutladyk doglaňyny zat etdik onuň bir kapdaljykda bir kilka var. Şu kilkany açyp durdum, kilka bilen çörek ýyp otyrdy. Onuň ay şey edip çykdy, geljegim çörek ýyp zat diýip onuň bidem ay bidini ýörel zat diýip onuň çykdyk gaýtdyk bolan şu wada çenni şu dostum ýatlaýar diýe. Şu döwrüň diýe birinji başlarynyň biri diýär Nurmuhammed Meredow nime doglaňyny näil bolýaka diýip diye şonu zat etdim, üýt göşüp bir zada garaşdym bolýan şoň alfad eken näder. 2001-nji ýyl Kakajan Seýimhanow Nurmuhammed Meredow öýe getirdi. Şonu gelende men öz-özüme ananmam şeýle menne bir üýt göşüp men begenip bir kuş bolup uçaýmam aldyda. Ana mokda men Nurjan men üýme gelmey bu. Killäme gelen Nur men öýme geler diýip men hiç ýatsam tursam. Öne bir zada arzu etsen Allah jan ýetirýän eken. Şonna Kakajana da köp sağ bolsun aýtdym. Şonna bir düşejikde oturdy körpeli. Şu wadaça Nur oturdy diýip şo düşe aýramaýam. Matasam könölkde ýöne şoň oturan ýeri bolly adamam oturdamok, şonu ýygnak goýdum. 47-nji ýylynda aýdydım hemme kişdiýdim, aýdymlar remix edýär aýdydım. Nur diýdim. Onuň Güljemallik bir aýdym bardyr. Onuň ora salsa taadym saňa, berdi ýassana saňa, men goşulsam aýdym saňa. Şulan bolar soğugat ýar diýip. Remix etsen diýdim. Şu ýörer diýdim, ay bolýar diýip. Ay şulaýdym taryhyny bilýän diýdim. Menim ay ýok diýdim. Bir gün ýazga bardyk diýdi, Polyksa diýdi, onu garaşmaly boldy, onu Aýştaýda oglanyň biriniň öýü bar. Şoňa bir salim şu taýda bolary, bir saat wagtymyz bar eken çörek ýer, ondan gelip ýazgyn demede ýersi. Onu şu tak instrumentlerim ýanyna eken, onu instrumentden malýarlarda şu tak barýarlar bolýan. Şu taýda ýa Güljemallik bir gyz bar eken. Ondan maňa diýip aýdymdy da, ýa diýipdir bolýan. Mara o da bolýar, görürüm ýok, gowat bir nahar pişirip ber diýipdir. Ondan ay bu da bolýar diýip derrew diýär nemetdi diýär börek pişirip diýär da. Şo börek pişirýänçä diýär derrew şolaýdym sözlerim salym or berdi diýip çyzmady radioly baýçy sadyny ýa şo taýda dören aýdym diýär. 1997-nji ýyl ýalňyşmasam, o men hem albom saklaýan eken. Halk aýdym bolsun näme orda hemme kişi dinleýär. Men oňa diýipdim da, "Any berdi Halipaň" diýdim, maňa bir aýdan zady bar. Şu oglum şu birinji Halipaň magnitofon bolsun diýip aýdýar diýdim. Köp dinle.
Türkem dinle, munam dinle, onam dinle, Türkmenlerin hemmeti halk aydım. Ay şunu oňormaýanna şoňa düşünemek diýme, düşünörtüm, dinledi. Onun bagtly bolun diýip bir aýdym ýazdyk biz. Indi oň sahadyny merhum Türkmenistan atgan artisti men senetkar dostum Sabir Rizaev tüýdükçi. Sabirjan ýazdy şoň sahadyny sözüni men özüm ýazdym. Toýlar toýulaşdyn, mihmana gujak açdyn bagtly bolun. Güllesin her ocakta, acayip acayip durmuş bagtly bolun. Toylar toyulaştın, bayramlar kutlu olsun, baklı olun. Ülkeme şadlık testin, mihmanı kucak açtın, baklı olun. Yani bir şunsa bir can itti, şunu alrak bir aydym ýazsak toýa baramyzda diýdi. Ýaşlar gelenne, bir ýyl şu başynda açylanda bir tüýjü bir şunu alyp bolsun diýipdenim, şu aydym ýazak. Onun geldi neresi? Onun 2002-nji ýylda täzedenem onu Doğullar, şahonslar yanımda saçalyadılar o. Şu matqı aydım aydan Arsen, ondan sarşı. Şolar yanımda, şon täzeden Arsen o klaviş çalyattı. Täzeden aranjировка etdi de, şon täzeden ýenetdik. Onun yerese geldi de, daý diýdi, şu aydym aýtsam bolýarmy diýdi. Haýsy aydym bagtly bolun. Nurjan diýdim. Sen meňe däl diýdim, islenlik aydym aýt diýdim. Düşünmeýän ýerim bolsa gel. Şu zaşyň öwretmeli gel aýdym. Şonu aýdaýsam näme? Aýt diýdim. Ine ölçü aýtdy abi muny. Ölçü aýtdy da, ine köp ýerlerde häzirim käwat oglanlar, kön oglanlar diýişe. Tenemen Nuryň aýdymlaryny aýdýan ekeniň aýdýan bagtly bolunga diýip diýerler de. Şu derejede şu çağa gowy diýip ýan kyny bir ýerine ýetirdi, halka söýdürtdi. Häzirim baran ýerinde. Ağam bagtly bolun aýdyp berdi, onu gapdalyň ikinji mikrofonu bersen, ýa Hökman Nuryň stilini aýdýarlar onu. Yaşlarımın uşunun, inim toyuşunun, baklı bolun. Baklı bol, beyikleri yurdum menin. Toy olsun, bayram olsun, şad olsun, halkım menin. Kendi appa yani doğulan ölüm ýatlar. Men soňky doğulan ölümde aýrylmanka. Şondan soň doğulan ölüm etmedim. Bir hil bara şowunny reska nemedilýär, şoňa reska gurlaşdy da etdi şeýdip. 12 ýaşymdadım da. Klassdaşam geldi, kafede üýşürip edip da gatyt köşk boldy, maşgalamy diýme, kakam dostlary. Men öz toýumda Nur Muhammed Meredov aýtdy. Men onu toýa çağırjak bolup tutmany gözleýän tapamaga. Ay oňa muňa çykýan Nurjan tap bolanyk ona aparatçysy bardy. Awa şoňa diýdim, agam diýdim. Aýt Nura diýdim. Gatworýan diýdim da nirek çykýan tapyp bilemok. Tähet Nura bera almalla o. Täşoň boşgunda gabatlamalla. Maňa Nur gyzykly da. Ondan bir gün öýde ýatyryn bolýym. Ay daňa bolay. Ani ýerden ilmejan ele. Ay alsam ne Nurjan jaň ederim menem. Ona tuolama diýdi, jim öýlenýär menem agam jan, nirde sen? Öýlenýär o nirde sen? Ýana. Da gelgen şu öýe diýdi. No öýde diýdi. Saraktan toýdan elin. Sonra bardym aparatçy iki sot ýerden şu aýdypdyr seni gözläp görmekan. O begenýän adam Nurjan aýdýar toýumda. Men söýýän wagtym aýdýar diýip men şoňa begenýär, hemme zatdan etin men şoňa begenýär. 2007-2008-nji men diýdim, bir zat aýtjak diýdim. Näme aýtjak diýdim, aýtşma diýdim. Halypazan diýdim. Birinji ýerek diýdim, göremde diýdim. Şeýle bir atyr aldyradım diýdim. Şonda diýdim, kän bir gurläp bilmedim diýdim. Soňky gelegem diýdim. Ene şumat diýdim, känni görüşýär, diýdarlaşýar, bir az öwrenişdim diýdim ýene. Diňe sizi görmek, sizi bilen oturup diýdarlaşmak men ardygym diýdim. Men diýdim, aýdy bilenmok diýdim. Halypazan ara men ýene diýdi, şunu duýgu geçirdim diýdi. Ýene diýdi, men Halypama şunu söz aýdy bilmedim diýdi. Şonu men şey diýdim, Halypazan siziň Halypaňyz kim diýdim men? Muhammed Safarov diýdi.
Yani şu kimin oturuşumuz ýalat diýdi. Arkaýyn dost ýalap erkin gürleşip oturmak. Çağlar bilen daşarda oynap bilen barda kiçi wagtymda 5 bolal, 10 bolal, 15 bolal barymyzda pul paýlap gitýär-de. Men oglum diýip ýeke baňa beren nokta bilen şolar ýalap. Kiçilikde ýadyma düşýän zatlarda. Men şu 2010 ýylda ýagşagan giýjetdiň aýdymy Nurmuhammed Meredowyň aýdymyny Türkmenowa teleýaýlymyna filme düşürmede ýerine ýetirdim. Ondan soň bir kay geçti. Nurmuhammed Meredow bilen tejenine bir toýda gawat geldik. Men onu öňüm tanıyan, öňüm gördüm ýöne. Nurmuhammed Meredow men şoň aýdymyny aýdymdan soň meni tanandan soň ilkinji edek duşamyzda oňa çelo men tanan okdy. Şonda oglanlar duşurdylar, salamlaşdyrdylar. O jigim näil, gowma ýagdaýlar diýip o gürläne de ses owadandy da. Şonda diýdi, ay inem diýdi, näçin sen şagirt bolýanmasyň öýe gelemok. Näçin halipa diýänmasyň öýe gelemok bir salamlaşamok diýdi. Forotda menden. Menem aýtdym, halipa diýdim, sen diýdim, boş wagtyň diýince alarsın diýdim. Menem şoň üstüne baryp, sen boş wagtyny saklap, sen bimaza edesim gelen okşoň üçin barmadym halipa diýdim. Şonda jigim sag bol diýdi. Diýende. Sag bol jigim, sen maňa düşünýän ekeniň diýdi. Ondan soň şu taýda oglanlara haýyş edip suratçy getirin diýdi. Bile surata düşdük. Rahmancan, men aýdym maýdanda çot gaýt diýdi. Üstünje gow edip, halipan gow ýerlerini alýardy. Şu aýdym maýdasyň gelen okmy diýdi. O öz ýüregiňi diňle diýdi. Aýdym maýdasyň gelmeýän wagty otur ýat diýdi. Sahna baranda şu sahnany silasaň, halk silasaň, aýdym baranda çot gelip aýtdy. Gow ýerine ýetir diýdi. Men ejesini käte barýan, ejes tanaýan Gowarya gowayal dolya dogry maýdaýyn bokurda dolyanyň ogly barada gurrun berýär menem göwslen diňleýänler sebäbi ol bilmeden gow tanaýada ogly hereketlerini bolşuny wadyny giýje toýdan gelen soň nahar üşüp goýan eken muzikantlarlaryň gelip otup ýýän ekenler hamir nahary gowurdy diýdi gaty gowurýan eken gaty bilen ýyp içmäli şol ýaly oglanlarlaryň gelýär ken giýje 3'lere 4'lere ondan sonra bana atyança aydın işleyediler diye. Maktumul Prag'da goýsaz we Allah'ın bermedik döwletini zor bilen alyp bolmaz. Allah'ın bermedik döwletini ýigitlikden alyp bolmaz. Allah Taala onu doğruluğunu beripdir, içilipdir. Edil Çariki, Mumolşu ýaly, Edil Nur Hal Mehmet, Mumolşu ýaly. Şular ömürlerin bir ýyl gysga. Hesini alyp görýän. Şeýdip şu bütün ömürlerini senede sonuta bagş edibem. Şoň bilen göterilip giden adamlardan. Hiç wagtym öçmeýär-de. Ýüregimizde, aňymyzda, düşünjämizde diňleýäs. Şu wagtlarym diýeni şu aýdymlaryny diňleseň şu ýyllara gidýär. Giden umman var onun için. Kur'an ve Yesu'nun aramadan yer gidişýäli. Sunotda da Gulbabaň 10 ýaşap aramadan gidişýäli, ýöne at goýuşýaly. Kädem bu dünýä bir ýyllar ýalyk bolýar, ýöne käbir ýyllar ýeti tiýip süýnüp gidýärler. Ýöne şu ýyllaryň owadanlygy, şu ýyllaryň gözelligi, hatda süýnüşem ýadymda galýar.
aydımlarını yazanlar, ene şaydım bolamı der sorar. Ene şiirim bolamı, bu aydaman mı ene? İki sorak vererdi de ene plan bolamı, boladı oğlum. Gülyal hep zat Gülyal'dı da vak. Şunu yanlışan yerini ben göremiyor hiç açan. Mende de var ki şu hasiyet aydın çıkardım bir ayatım. Eceme var dinleyeceğine qoğumu da attı. Özü bir yanlışan yerini görmedim de şunu. Hem zat gurlayanlar bir uğurlu olar eder. Kalksanım bile. Zaten kalkam poçurkunu kovu verirdi de. Kalkam sen yaz der, ondan kalkış yazar poçurkunu. Nur'un poçurku ken kovu der de. Kalkam kovu yazar, elin şu kalkışa yazdırar. Kalkıştadı. Kalkamdan vursa sözlerini de atlanır. Sözlerini de atlanır bilmese kalkıştadı mı yazır yani kendine. Eceme mi yazıp ver yani kendine? O kalkıştadı mı yazır? Poçurku kovutu da kalkam yazdırar. Deplerin hemmesini kalkam nemedir toya gidenler bile gider, alıp gider. Bir port maşini vardı. Şoň bilen gider. Nereye gitse, toylara gitse bile uzak gider gelir çağım. Ene şuun plan yerde toy soğudum nergeler beğenir bak. Ulayal adam dimene dünyaya gelmez. Kalkışılan ikisi birce yüreğime ağırtan neler hiç. Şöyle koğlanan ben koğunum. Otursamam gözüm önüne şöyle tursamam. Kapıdan ene dik gelecekler yani. Her bir zatta beğenir artıdan uğrunun nimen. Onun bu buluşu beni hiç açan gözüm önünden giden yok. Kalkışılan şu kişi bile kucaklaşar ne mi? Bileceğim bu ettiler de Huday tarafın. Yüreğinden öğren zatla gözün önünden. Onların ağzı sözünü eşitmeyeyim son. İki sen gözüme barla men hiç yadımdan çıkarabilmeyeyim. Adı vadası doğdu gojoğundan has uzağa yayran Nur Muhammed'in ömrü welin qysga bolýar. Türkmen estradasynyň iň söýlüp dinlenýän aýdymçylarynyň birini urlan Nur Muhammed Meredow 37 ýaşynda bir wagt aramyzdan gidýär. Emma bu hakdan çen zekine ömrünü soňlady diýmek bolmaz. Ol halkyň ýüregine aýdym bolup ýaşamagyna dowam etdi. Öýde-de, toýlarda-da, awtobusa menenmezde-de, hatda özümiz bilen ikiçek galanmazda hem Nur Muhammed Meredowyň sesi kulagymyzda ýanglanyp dur. Şonuň üçin onuň aramyzda ýoklugyna da inanmak kyn.